Hormatly toýatnaşan mehmanlar, Nähriban uçurma ulanylar, hormatly ýanatalar ma'lumlar, naşuň Tatawadyr etrafynda Lokan bayram, Tatawadyr etrafynda ýerleşen 22-nji orta mekdebiň 17-nji A sınıf ulanyları atestat bermeli oturar ulanylar hemme gutlaýan, canymyz sag bolsun, işi durmuşda Lokan sınıflara adu edýän hemme mektep bilen hoşlaşıp durmuşa adam masyaňyz durmuşa adamdan batly bolsun, gözüňiz elmeden gowy bolsun. 5, 10, 15, 20, 30 ýyllyk ýübiley toýlaňyzda şeýdip agdy ýaratnaşmalarjan hemmeňe nesip etsin. Kullugy diýen olanlara sagaman ýetip gelsin, atestatymyzyň eýdem diploma ýazsyn. Şaýda uçurma ulanylar şu täze döwrden aýdymma uçurma ulanylar bizim üçin hoş hal mehriban bekletdiň aýdymy ýerine ýetip berjek. Bilmem meycan, mutlu olsun. Yine dolunsa gaytadan okap alırdık biz beşligi. Seni mektebim yatlayan yadımdan asla çıkarmara. Son kucağını yatlasak sen üçün güdümüzdün yaşakar. Ah mektebim benim hoş kal sen yüreğimde sen bir can birden. Uçurumların adından aýdýan men hoş wagtyat biz düşüp sana. Ah mektebim menim hoş kal sen yüreğimde sen bir can birden. Uçurumların adından aýdýan men hoş wagtyat biz düşüp sana. Asmana ak ketdi bugün son kucağın güni hoş hoş kalbin mektebin güzelliğine beslensin. Çağladığımı sen bilin yatta sakla himmemizin. Seni mektebim yatlayan yadımdan asla çıkarmara. Son kucağını yatlasak sen üçün güdümüzdün yaşakar. Ah mektebim benim hoş kal sen yüreğimde sen bir can birden. Uçurumların adından aýdýan men hoş wagtyat biz düşüp sana. Ah mektebim benim hoş kal sen yüreğimde sen bir can birden. Uçurumların adından aýdýan men hoş wagtyat biz düşüp sana. Asmana ak ketdi bugün son kucağın güni hoş wagtyat sana. Düşüp aýdýat bu aýdymy. Asmana ak ketdi
hoş geldi yeri sana üşüp aydiyat bu aydı